Salam doğanlar hemmеңizlere. Yine bir gezek, hoş geldinizler deymen. Bugün sizler bilen Zoom arkalı, video arkalı görüşüp bile oturanıma beğenemen doğanlar. Öngürek YouTube'da ederdik. Biraz canlı gelmedi. Tolka beni geplerdim, Azamat geplerdi. Canlı yayındaysa ben sizlere eşidi bilmettim. Hazır yığınağımızın önünden bir yarım saat olsa hem birlikte Hudaya şükratladık, birlikte dile ettik ve benim için bu daha canlı bir neme beredi. Her saparam aydattım ben. Yığınağa barıp adamları diri görsem başkaça bağız boladı. Kameraga geplesem onyalı bir diri hasap edim ben özüm sebebi. Silerden hem bana izine gelediren bir güç var. Sonun için Hudaya minnettarlık bildiremen. Hazırım şu gücü duyu oturtmanı özümde ve ulu şatlık bilen, korku bilen, titreme bilen, Hudayın önünde pes gönüllülük bilen, Hudayın sözünü sizlere yetirmek isteyen doğanlar. İlki bilen, geçen heftedeki edilen güründen biraz yatlasak, sebebi dedim ki sizlere, geçen hafta edilen vaizin 4-5 gün ben devam edemem. Dürlü taraflarından, dürlü burçlarından, geçen heftedeki yadınızlara düşemen neme var da gürün bolanlığı. Hudaya çungur hormat koymak var da gürün ediptik. Yadınızlara düştü mü? Hudaya çungur hormat koymaklık bu 5 sanı burçu var dedim. Şu 5 sanı burçu birincisi Hudayın merkezi deysegen balada Hudaya hormat koymaklık. Özüyem çungur hormat koymaklık. Yankı Rus dilindeki 2 sanı söz var da gürün ettik. Rus dilinde уважение degen söz var, bu hormat koymak diyen söz. Sonra почтение diyen söz var. Почтение diyen söz bu уважениyadan daha güçlü olan bir söz. Türkmen dilinde bolsanın mukaddes kitapta почтение deyilen sözü çungur hormat deyip alıptırlar. Sonun için bu gepleşimizde hem bugünkü gürün içinde hem çungur hormat diyen vaktimde siz yönekey уважение diyen sözü değil de şol почитать etmek diyen yani çungur hormat etmekin nemesini göz önünde tutup dinlenler bugünkü vaiziyem. Doğanlar geçen heptede doğru köne ehten çungur yerleri, ha serioznu, ciddi olan yerler, çınlakay olan yerler, Hudaya hormatsızlığı nekili görkeziptirler. Bizler de örümüzde nekili hormatsızlık edediler. Dine dilde Hudaya hormat edediler, işte yaşayışta Hudaya çungur hormat etmediler. Biraz peygamberlerin yazılarından aydılıp köne ehteki, teze ehteki gürünler eden vaktimizde biraz ağıram gelen bolmağı mümkün doğanlar. Ama ben bilesler, hemişe aydaman, yeni aydın, ağır gürünleri eden vaktimizde, seriozlu gürünleri eden vaktim Hudayın sözünden hiç kimin gönlüne değmek için, ya kimdir birini yargılamak için, ya kimdir birini göz önünde tutup vagiz edim ben, bu Hudayın sözü. Bu Hudayın sözü bizlerin hemmemiz için gerek, ehli yağdaylarda, ehli dövürlerde gerek olan bir söz. Hudayın sözü bizleri nemşetmek için peydalı dedi. Doğrulukta terbiyelemek için, kebir yerde keyemek için, günemizi paş etmek için, ruhlandırmak için, göğünümüzü götürmek için, Hudayın sözünün edibilecek işleri köp. Her kime öz gereğine göre, her vagizde her kim öz gereğine göre, öz mehteşliğine göre mukaddes ruhtan bir sözler aladı doğanlar. Bugün hem bunu alacağınızlara yürekten inanamam ben. Her kime Hudayın sözü özü yetip baradı. Doğanlar geçen heptede Hudaya çungur hormat koymak orada gürün eden vaktimizde sözün sonunu şeyle cemledim. Hudaya hormat koymalı, çungur hormat koymalı Hudaya öz durmuşumuzda diyende köp adamlar dedim, neme için ben Hudaya köp çungur hormat koymalı, Huday bana neme verdi, ya Huday benim için neme etti. Ilaytada köp ağır gülleri gören adamlar, köp ağır kıyınçılıkları baştan geçiren adamlar, onlar da hemen şu sorak yüze çıkardı. Huday benim için neme etti, ben Hudaya çungur hormat koyar yalı deyip, içinden dili bilen aytmasa da yüreğinde, an düşüncelerinde şu fikri hükman peyda boladı. Ondan son vaizin sonunu şu sözler bilen cemledim. 150. mezmurun son ayatlarında eğer Hudaya çungur hormat koymağa hiçbir sebep tapmasana bir sebebin var. Şol sebep için sen Hudaya çungur hormat koymalı dedim.
Ol sebebem senin yaşap yürgenliğin için, ağzında yaşayış demini alıp oturanlığın için, bugün iyirden turup bütün günü ayak üstünde geçirenliğin için, umuman ayda oturanda yaşap yüregenin için, bağırlığın için, bu dünyaya gelenliğin için Hudaya çungur hormat sen hükman koymalı. Başka senin için hiçbir zat etmegenen bolsa Huday, sen şol zatlar için Hudaya hormat koymalı. Sen Hudaya hormat koymasan, Hudayın eli bolmadık olan olsa, bugün irden sen uykudan oyanmazdın, bugünkü günü ayak üstünde geçirmezdin. Umuman aydan vaktinde hazırki 5-10 minutun içindeki alacak nefesinem, deminem, yine şol Hudaya bağlı bolup duran. Şonun için sen Hudaya çungur hormat koymalı. Qalıverseyem, Hudaya çungur hormat koymak için yaman sebeplerimiz köp, ama biz eğer kimdir birine hormat koymalı olsa, şol bir hatada Hudaya dine bunu maddi zat bilen ölçümüz, bana neme verdi Huday? Huday bana baylık verdi mi, sağlık verdi mi? Ilaytada sağlığın yok olsa ya işsiz, maddi sıkıntılar içinde bu yüregen olsa, hökman bu soraklar emele geledi. Bu soraklara hiç kaçan yol vermenle doğanlar. Gözü kör adamları gören vaktinde Hudaya şükür etmege hemen içinizlerden geledurandır. Hudaya şükür menin gözüm göre oturan. Ayağı çolak adamları köçede duran, oturup dilek salı oturan adamlar gören vaktin Hudaya şükür edemem, bugün benim üyüm var, cayım var, kisemde pulum var, karnımda kala dinliğim dolu öyümde. Umman aydan vakti özünden pes adamları, özünçe bolmadık, kıyınçılıkta yürgen adamları gören vaktin. Bu gece gündüzde hasta balnisada sonku demini alıp yatan adamları gören vaktinde, eşiden vaktinde için yine Hudaya şükür edip Hudaya çungur hormat koymak yağdaya geledi. Sebep menin hazırki yağdayım yaxşı deyip de. Doğanlar şonun için çungur hormat Hudaya koyalı. Bugün Hudaya çungur hormat koymağın göze görünen obyektleri var. Göze görünen hayatımızdaki var olan adamlara hormat koymak bilen Hudaya olan çungur hormatımızı tasdiklap bilemiz doğanlar. Köp yerde İsa'nın şu aydan sözleri var, yadınızlara düşemem. Görüp duran doğanını söyülmezek, görmedik Hudayını söyüp bilmez. Bu ayet bizlerin hemmemize hem ağır gelir, doğru mu? Ilaytada kimdir biri bilen konflikte yaşa oturan olsa, kimdir birini bağışla bilme oturan olsak, görüp duran doğanını söyülmesen, görüp duran doğanını bağışla bilmesen, ne deyip görmedik Hudayını söyleyin. Bu hemmemize hem hüküm duran bir İsa'nın aydan sözleri. Şonun kitek doğanlar hazırki yağdayda da Hudaya çungur hormat koyaman, Hudayı yaxşı göremen deyip de yankı gözümüze görünüp duran Hudayın bizlerin durmuşumuzda hükman sen çungur hormat koymalı deyip tavşıran adamlarına hormat koymayan olsak, onda bizler Hudaya hem hormat koymadığımız boladı. Şol adamların biri doğanlar hazır men gürrümümü şol varada etçek bulam, yine atana hormat koymak varada. Yine atana hormat koymaklık gönümel Hudaya hormat koyandığını görkezyen bir zat. Yine atana hormat koy deyip köne dövründe, təze əxdə hemişelik geçerli olan bir buyruk var. Bu buyruğam doğanlar nememez, nehil deysem. Bir saylav gözün senin önünde koyulan olsa, istesen iyi, istemesen iyime, istesen gey, istemesen geyme, istesen hormat koy, istesen hormat koyma diyen bir zat emez. Bu bir kere senin önünde koyulan saylav emez. Yine atana hormat koy demeklik, Hudaya çungur hormat koymaklık bilen denk hasaplanıyor. Ve yine atana hormat koymaklık bu bir buyruktur. Beyleki, aytdım, yığnak yolbaşlarına, hakimletlere bir topar hormat koymalı deyip 5 burcu arada gelecek heptelerde gürrün edecek. Bugünkü edecek gürrünüm ene atalara hormat koymak var arada. Bu çungur bir tavşırık, bir buyruk degeli. Köplenç bu armeyski dil bilen aydan vaktinde özünden kette bolan zvanyası ulu bolan leytenant mı, kapitan mı, mayor mu, umuman özünden ulu zvanyası ulu bolanların buyruğu, şunkiyalı bir buyruk, ol buyruk absıcdat edilmeye dine yerine yetirilya deyip aydiyadılar. Orusçalap. Hiç kaçan buyruk etsem mi, etmesem mi, ansat mı, kıyın mı, bu buyruğu edesim geliye mi, gelmeye mi, onu absıcdat edilmeye, ol maslahat edilmeye ol. Buyruk bu yerine yetirilyen bir zat, hükman yerine yetirilmeli. Şonun yalı
Ene atana hormat koymaklığım bu buyruktur doğanlar. Özem çuңur buyruk. Ene atana çuңur hormat koymak bilen bizler görünmeyen Hudayımıza çuңur hormat koyanlığımızı görkezen ekenimiz. Gelinler Hudayın sözünden hem köne ähten hem teze ähten käbir ayatları okalın. Şeydip gepleşigimizi devam ettirip gidemiz. Men bilemen doğanlar bu gepleşigin köplerimize ağır batı biler. Bu gepleşigin devamında köplerinizde soğraqlar yüze çıkıp biler. Köplerinize bir hareketler etmege itergi verer. Umuman aydan vaxtında Huday sizlere geplecegine yürekten inanaman doğanlar. Kanun tağlimatı 5. bab 16. ayet. Hudayın Rabbin buyuruşu yalı, ata enene hormat koy, şonda Hudayın Rabbin sana berjek yerinde ömrün uzak olup, gowu günler görersin. Doğanlar, ene atana hormat koy deyip kanun tağlimatında bar. Bizler için en köp meşhur olan yine bir zat var. Bulan Musa peygambere verilen 10 tavşırık. 10 tavşırığın 4 sanısı Hudaya degişli, Huday bilen adam arasındaki katnaşığa degişli. 6 sanısı olsa adamlar bilen adamların arasındaki biri-birine olan katnaşıktaki vacip olan tavşırıklar. 10 tavşırık bizim iman hayatımızda doğanlar bir konstitusiyalı bir zat. Ol hiç açan özgeriyen ya ütkeyen bir zat değil. Ona koşuvan bolmaya, ondan ayırvan bolmaya. Ol hükmanı suratta yerine getirmeli 10 tavşırık Musa peygambere verilen. Şonun 5'incisi şol ene atana hormat koy. Özem 4'üsü Huday bilen adamın arasındaki katnaşık barada. İlki 4 kanun tavşırık. 5'incisi adam bilen Huday arasına geçen vaktinde birinci bolup duran zat bizlerin her birimize de ene atana çuңur hormat koy deyip Huday tarafından tavşırık veriliyor. Bu köne ähteki ayatta da yine şol qaytalanıyor. Seredin bu yerde bir şert var doğanlar. Bu şerti görüp bilýäňiz mi? Her biriniz ünüste dinleňler. Yine yank ayadı okayan. Hudayın Rabbin buyuruşu yalı, ata enene hormat koy, şonda Hudayın Rabbin sana berjek yerinde ömrün uzak bolup, gowu günler görersin. Şol bir pikir Efeslere yazılan hatta täze ähtäm şol bir pikir qaytalanadı. 6. bab 2. ayette. Ene atana hormat koy, şonda yaxşılık görüp, yer yüzünde ömrün uzak bolar. Bu Hudayın vada bilen beren ilkinci buyruğudur. Göremege hem köne ähte hem täze ähte bu buyruğun, bu tavşırığın hiç gücü sönmedi. Qaytam köne täze ähte hasta yine güçlendirdi bunu. Täze ähtin kitaplarında ene atana hormat koymak barada köp yerde gürrün edilýär doğanlar. Seredin bu şerte qaraňlar indi. Köne ähtäm täze ähtäm birinci şert näme? Ene atana hormat koy, şonda Hudayın Rabbin sana berjek yerinde ömrün uzak olar, gowu günleri görersin. Efeslerde de şunu yazadı. Ene atana hormat koy, şonda yaxşılık görüp, yer yüzünde ömrün uzak bolar, Hudayın vada veren ilkinci buyruğu şudur diye. İkisinde de ömrünün uzak boljağı barada gürrün bar. Kimin ömrü? Siz bilen menin ömrümün bu yer yüzünde uzak bolup, yaxşı günleri görmegimiz üçün bizler hükmanı suratta ene atamıza çuңur hormat koymalı diyen buyruk var. Ene atamıza çuңur hormat koymak bilen Hudayımıza çuңur hormat koyanlığımızı görkezyen ilkinci zatların biri ene ata bilen başlanıyor. Doğanlar bugünkü gece gündüzde bilesler yeryüzünde her hili zadın reklaması var. İyimit, giyim, her zat teknologiya özlerem hemmesi şeyle bir canın için peydalı, bedenin için peydalı, her hili diyeta tut, krasivi bol, uzak yaşısan, sport bilen zanimasi et, opşum onu ye, bunu ye, sağlık için peydalı. Adam hemme tatile gidip, örnü gez, börnü gez, duşasında şunday kıyınçılık, yüreği nemeden, dertten dolu yine o yere bir yere gezmeye git.
canına rahatlık tapacak olup, canına pakoy verecek olup, adamlar umuman hayatında bütün ediyen işlerinin hemmesinin esası sebebini görünler neme? Adam bu dünyada uzak yaşayacak, yaxşı günleri görecek olup hareket ededi. Şonun için adam işleseyem yaxşı yiyecek, yaxşı giyecek, yaxşı dem alacak. Pulunu hem dünya bu dünyada yaxşı yaşamak için, yaxşı günleri görmek için, uzak ömürlü yaşamak için. Özleri hem perzent göreyin deyip yaşadılar. Perzent görseler son aktık göreyin deyip yaşadılar. Aktık görseler son çoğuluk göreyin. Çoğuluk görsen bu begene geçeli gidedi bilesizler. Ta özünden bolan beçeleri tanamagan dövrün geçenli. Şol begene bolup gidemişti sonkuları. Şona çenli yaşası geledi adamın. Şu senden bolan aktığı deyse o tanamıysan toka özün hele bu dünyadan gidesin gelmedi. Uzak yaşasın geledi. Bu yaxşı zat. Şu uzak yaşasımızın gelenlik için Hudayı aktardık. Ha bu dünyada ölsek hem yine direlmek için cennette yaşağın deyip İsa Mesih'teki kurtuluşu taptık aktarıp. Uzak yaşan her biriniz doğanlar hem bu dünyada uzak yaşan hem gelecekte bakı İsa'nın yanında cennette yaşanlar. Ama yeryüzünde uzak yaşamanızlar için, yaxşı günleri görmenizler için, yaxşı yemek, yaxşı giymek, yaxşı arasında su içmek, her yerlere tatillere gidip özünüze timar vermek bilen, sport bilen zanimas etmek bilen, onların hemmesi peydalı bir zat, yaxşı bir zatlar. Ama Huday yeni atana hormat koymak bilen uzak ömür yaşasan dedi. Yaxşı günleri görecek olsan yeni atana çungur hormat koy deyip aydadı. Doğanlar yeni atana hormat koymaklık şeyle bir bizlerin fikir edişimize alı, bizlerin hazırki dövrde yaxşı bolardı yeni atasına hormat koysa, ama koymayın nemşe desen deyip buna bir seriozdan seyretmeyimiz. Ama Musa'nın dövründe yaşayan olsak doğanlar, yeni atasına nelet etse, yeni atasına hormatsızlık eden adamı öldürmeli degen kanun vardı. Köynek dövründe. Karanlar Kanun Tağlimatı 27. bab 16. ayatta ata enesini kemsiden adama nelet olsun, ehli halk omin deysin. Nelet demek ata enesini kemsiden adamlara gözünüze getir görün. Eğer onun için ölüm cezası olacak olsa bizlerin içimizde ne içemiz diri kalardık. Benim özüme diri kalmazdı. Ben ata enem bilen köp kavga edip kettirdim. Köplerine pişman edemen. Gerekli siyalı hormat koyman ulaldım. Hudayı tanıgandan sonra köp ütkede durmuşum. Tövbe ettim. Tezelden hormatı yerine koydum. Giç olsa da buna aklım yetti. Yaşlığımızda bütün hayatımızı göz önünüze getirip görünler. Atanızlara, enenizlere ne çegezek kemsidensiler, ne çegezek uruş dava cencelidensizler, ne çegezek her bugünde şeyle yağdayda şeyle yüreklen yaşap öğreninizler. Musa'nın dövründe yaşayan olsanızlar, onda daşlanıp öldürülmeli olardınızlar. Başka alaç yoktu. Ene atasını kemsiden, ene atasına hormat koymayan adam hükman kanun esasında daşlanmalıdırlar. Yine Hudaya şükür edinler, Hudayın merhameti üstümüzde. Ama cezasız deyip ayçak değil tezek dövründe de. Biri size ene atana hormat koymadın deyip hazır köçeye çıkarıp bütün halkı hem toplap, daşlap öldürmeye hazırki dövrde. Ama cezasız değil. Cezası Huday tarafından geliyor. O ceza hem neme? Bu dünyada yaxşı günler görecek olsan, uzak ömür yaşayacak olsan ene atanı sıyla. Eğer ene atana hormat koymasan, onları sıylamazsan, onda uzak ömürü yaxşı günleri görecek yattan çıkar. Şoların özü bir ceza oladı. Görmeysen sen o günleri. Yine de kalıverse doğanlar, özümüz hem perzentler bakı oturtmuz. Özünü bakamız, kılığını bakabilimiz deydi karılar aydadılar. Bular hem öz durmuşunda bizlere kandığı oyunlar görkezecek. Ahır sonunda bizler hem özümüzün, ene atamıza edenlerimizin hakkını alamız mı? Alacağımıza hak. Aydılan ene atana hormat koymagan bolsan, koymasan, yaxşı günler görmeysen dedi. Eğer akılsız oğlun ya akılsız bir kızın olsa elbette sen yaxşı günler görmeysen. Şonun özü bir ceza olmayayım. Men Hudaya köp minnettarlık bildiremen doğanlar. 4 sanı çağam var. Meni yaşlığımda ene atamı jowradışımın 10%'inden bana yaşatmadılar. Hudaya şükürler olsun. Huday beni bağışladı. Ve özümün yaşlığımda tayağı yiyip nakazanya alışım, ceza alışım yalı.
Men çağalarıma oňaly ceza bermedim. 10%'den bermedim. Özümün alan cezalarımdan. Hudaýa şükür edemen, Hudaý meni bagyşlady. Ve geljegi hem ýakşy bolsun. Giç olsa da ene atanyň hormatyna düşündüm. Ýakşy günleri görüp uzak ömür ýaşamaga Hudaýjan maňa bersin diýip gije gündüz dilek edemen. Siler hem doganlar wagtynda, öwrülüňde muňa gelin. Güjeni güýjde sanymyz diýdiler. Şol güjeni güýjde sanymyz degeni şol bolady. Nämeýden olsaň bumerang ýaly aýlanyp özüňe geledi bu haýatda. Ene atasyndan çuňur hormat goýanlar uzak ömür ýaşarlar, ýakşy günleri görerler. Perzentlerinden artığı bilen şol hormat izzeti özleri hem görerler. Doganlar dowam edeyin. Yaman misallar, primerler köp durmuşda. Markus'un hoş habary 7. bab 6-11. aýatlary okaýas. İsa aýdady bu sözleri. İşaya peýgamber siz ikiyüzlüler hakta jaýdar peýgamberlik edipdir. Onda şeýle ýazylan: bu halk meni dilinde hormatlaýar, emma yürekleri menden uzaktadır. Biderek yere maňa secde edýärler, taglimat diýip öwredýänler insan buyruklarıdır. Siz insan däp desuruna erip, Hudaýyň buyruklaryny terk edýärsiňiz diýdi. İsa ýene de olara şeýle diýdi. Gelin şu yerde ilki okan yerimizi, geçen heptedeki wagazymyzda da aýtdyk. Adamlar barada, şol döwrüň adamlary barada İşaya peýgamberlik eden muny Markus hem şol yerden sitatany aladydanın dogry aýdypdyr. Näme İşaya diýdi. Diňe dilinde Hudaýa hormat goýadylar. Ýaşaýyşda emas. Yürekleri Hudaýdan köp uzakta. Şol kontekst gereňler nire düşedi? Ata enege bolan hormatda geledi. İsa näme diýip aýdady? Biderek yere maňa secde edediler, taglimat diýip öwredýänler hem insan buyruklary diýip aýdady. Hudaýyň buyruklary däl. Soň olar nädip diýerdi. Nädip biz İsa taglimat diýip öwredýänimiz insan buyruklary Hudaýynky däl. İsa muny subut edip olaryň günäsini görkezedi. 9. aýatdan İsa ýene olara şeýle diýdi. Öz adatlaryňyzy berjaý etmek üçin siz Hudaýyň buyruklarynyň yüz döndürmegiň oňat ýoluny tapypsyňyz. Musa ene ata enene hormat goý ve atasına ya da enesini qargan adam ölüme hüküm edilsin diýip buyrupdy. Emma siz kimdir birinin ene atasına men size kömek edip biljek däl, size bermege niyet eden zatlarım korbandır. Korban Hudaýa sadaka diýmegi aňladýar diýip aýtmagyny dogry hasaplaýarsyňyz. Şunlukda siz ona ata enesine kömek bermege gadagan edýärsiňiz. Indi men size bölüň düşündirýin doganlar. Taglimat diýip öwredýänleri Hudaýyň taglimaty däl-de insan nämeleri, taglimatlary, insan buyruklaryny aýdasyz diýip aýtdy İsa ýa-ni halka. Olar hem nädip diýdi? İsa aýtdy. Öz adatlaryňyzy berjaý etmek üçin diýdi, şunuki tek zatlar edesler. Adamlar diye Hudaýyň ata eneme kömek etjek diýip diye niyet edip bir zatlar aýryp goýýarlar. Maddi zatlarda gürrüňede oturan. Pul bolsun, zat bolsun, ene atama hormat edin, ene atamyň aladasyny edin. Şol döwürde doganlar häzirkidek garrylar öýü bolmagan, şol döwürde häzirkidek ene atanyň pensiyasi bolmagan, ol sistema ol döwürlerde ýok eken. Eger çağalar bolup ene atasynyň aladasyny etmese, ene atasy garry bolup işe yaramagan wagtynda ya aç ya yalaňaç kalıp yolda ölmeli bolady. Şol döwürde. Şonuň üçin çağalara ene ata barada alada etmek has çuňur bir buyruk beriledi. Häzirki döwürde hem doganlar hemme yurtlar bir hili däl. Mysal üçin Norwegiýa ýaly yurt bolsa ene ataň barada alada etmek hiç gerek däl. Maňa çağalaryma aýdatdym baran wagtymda Norwegiýada gördüm. Qarry bolsa hökmetiň qarrylar öýü bar, o 5 ýyldızly otelden ýakşy ertip goýardylar, şo ýerde hökmet qarrydy. Her bir qarryga mesestra berediler, özü şol gije biri, gündüz biri, şo gije gündüz şo aladasyny ededi, professionalny ýagdaýda. Näme ise işse bar, 5 ýyldızly otel ýaly, çağalary aýda bir baryp görseler boldy. Muny baryp görende men aýtdym şo ilki baran wagtlarymda, eger men qarrysam beçeler meni qarrylar öýüne ertip goýsaňyzlar, men şöýerde sizlere bolan öýke kineden ölemen diýdim. Meni qarrylar öýüne getirip zyňdylar diýip, 5 ýyldızly otel bolsa ýa men sizlere abjas edip, meni ene qarryganymda zyňdylar diýip ölermen diýdim.
Lütfü men Türkmenistan'a iyi veringler, şoyanda yaşayın deydim karılığımda. Hazır hemme yurtta onda yağdayam yok doğanlar. Yani Türkmenistan'da da karılar pensiyaya yaşayacak olsa hazır ena çağalarının elinde. Olar aladasını etmese bir pensiya bilen olar yaşa bilmeydi. Temboli hazırki dövrde. Hazır hem dünyanın köp yerlerinde ena atalar. Şonun için çağa doğup çağanı bakıp kemala getirediler. Karıganım da bana alada etsin deyip. Bu yerdeki boladıran zat şunday. Adamlar ene atasına neme deyip aydamış. Ene atama verecek zadımı nemşettim. Ene atama vermen, onu Hudayın ibadatxanasına kurbanlık getirdim deyse, yankı ruhanıları, bolya getir kurbanlığını getirsen boldu, ibadatxanaga Hudaya bersen boldu, ene atana vermesen boldu deyip, yankılardan şol kurbanlığı kabul edeykenler. Bulam diye Hudayın buyruğu emez diye de İsa, bu diye adamın nemesi dep desurlarını öz peydanızı gözlisiler. Huday tersine aytmemi dedi. Huday dedi ene atana hormat koy. Ene atasına hormat koyman, ene atasını kargaganda dedi Musa onları ölüme berdi dedi. Öldürdü o adamları dedi. Hudaya ene atasına hormat koymaganları. Sizler olsanın ene atama bercek kömegimi ene atama berim mendanın ibadatxanaga getiremen deyse diye kabul edip doğru edesen ediver şu ibadatxanaga getirsen boldu diyesiler dedi. Bu Hudayın göğünden turyan zat değil dedi. Seredin yaxşı yolunu taptınızlar. Bulam mekirlik. Hudayın buyruklarını yerine yetirmezliğin yaxşı yolunu taptınızlar. Nekili yolunu? Men ene atama kömek edecek zadımı Hudaya beremen. Asla bilmişler mi Hudaya o gereyemezliğini? Huday ene atana kömek ettiği ayıttı. Nem için bular bu yağdaya geldi deyip fikir edesler doğanlar? Men şu zadı göremem. Ene atama verecek zadımı Hudaya beremen deyip yığınağa ondan bir getirip zınadıran adamlar. Menem yığınak yolbaşı hükmünde. Ene atana niyet edip koyan pulunu, zadını yığınağa getirsen, eğer men şunu bilsem, menem sana şunu aydaman. Yığınağa getirme Hudaya gereyemez ol. Git de ene atana ber. Yığınak koy şol pulsuz kalsın. Ama ene atana bertmeli işi, kömeğini ene atana et. Hudaya etmezini Hudaya et. Ama ene atana deyip niyetlegen zadını yığınağa getirme. Bu adamlar ne için bunda gitti bilesizler mi? Ene atasına bolan öykek iğnesi var. Ene atasını münasip del deyip hasapladılar. Ene atasına yaşlıktan gele oturan ya bir dava cenceli var. İçinde bir ene atasına bolan bir zat var. Karşı bolan bir zat var. Şunun için ene atasına deyip hödürleyen zadını ene atasına kömek etmendirip ibadatxanaga getirttiler. Ruhanılara hem Huday şunday hükümede oturan. Sizler hem dedim bunu yaxşı edip begenip alasılar dedi. Bu dedi Hudayın gönlünden turyan zat değerliydi. Korkup gidemen doğanları. Hakikattan hem bu yaman seryozni bir zat. Hudayın cezası var bu ruhanıların üstünde. Çünkü ruhanılar Hudayın buyruklarından ret edip öz peydasını, ibadatxanaga gelen maddi zatları gördüler ama bu adamların yüreği ene atasına hormat koymayanlığı bilen işi olmadı. Buların probleması, maşkala problemasıdır da diyendir de. Ama Huday yüreğin törüne seyreder doğanlar. Hazırki dövrde hem köp şoň ýaly zatlar. Her hili öykek iğneler ata enege, her hili nemeler var. Hazır men bu zatları ayda oturan vaktimde doğanlar içinizlerde bir vulkanı oyadan ýaly boldum köplerinizin. Men bilemen bu zatları. Köpler ene atalardan öykek iğneler var. Ene atalara hormat koymalı degen vaktimde nem üçün diyen soralar var yüreğinizde. Neme yaxşı zat gördüm ene atamdan. Ene atam münasip mı hormat koymağa diyenlerinizler var. Men sizlere haksız deymen, haklısılar. Emma bir zatta haksızsılar. Münasip bolsayam, hiç bir yaxşı zat görmegen bolsaňyzlar ene atanızlar. Sizler hormat koymağa borçlu. Ene atam ondaýdy, ene atam mundaýdy diýseňizler, men sizlere sagatlabam dinle bilemen. Doğrudur aydanlarınız, yanlış emez. Son oturup men şu zady pikirlendim doğanlar. Nähili kıyın zada, münasip olan adamlara hormat koymak yaman ansat. Eger münasip bolmadyk ene ataňa nähili hormat koymaly, özüem çuňur hormat koymaly. Bu yaman kıyın bir zat, men düşünemem buna doğanlar. Hudaya hormat koymaklyk ansatdır, çünkü Huday hormat koymağa münasip. Hudayda hiç bir kemem yok, yanlışlığam yok diyemiz. Tolka bulam doğanlar.
Hudaydan bu gece gündüzde Hudaya çuңur hormat koymayan, nem için men Hudaya hormat koymalı diyen adamam köpe. Huday hormatı hak ededi. Talap etseyem hak ededi. Hemmelere yaşayış verdi, yaşayış demini verdi. Hemmelere gerek zadını beren Hudaya hemen mekim hormat koyan yok. Hudaya mayda tutuplar. Men neme yaxşı zat gördüm Hudaydan deyip. Bar şonda yürekli adamlar. Milyard özlerem bar. Bolmasa bizlerin sanımız bu yerde köp bolmalı Hudaya çuңur hormat koyan adamlar. Hükman İsa Mesih'e iman etmeli. Ama etmeyenler. İsa neme deydi? Atama hormat koyan adam bana da hormat koyar deydi. Oğla da hormat koyarlar deydi. Atanı dinleyenler meniyen dinler deydi. Meni kavul edenler göktek atamı da kavul ederler deydi. İsa'ga bolmalısyalık çuңur hormat koymayan adam göktek atamıza da yaradıcı Hudayımıza da hormat koymaydı doğanlar. Eğer Hudaya hemme zadı hak edip münasip bir mukaddes Hudayımıza şertli hormat koyan adamlar bu gece gündüzde ata enesinde hem şol bir sorağı berip biledi. Köpler aydıp bile atam bütün ömür alkaştı. Nemesine hormat koyayın. Atam bütün ömür narkomandı. Nemesine hormat koyayın. Atam özüm bilenimden beri dinge uruş dava cencel eneme azap verip geldi. Men onun nemesine hormat koyayın. Atam ya bizi yarattı, taşladı, gitti. Hiç ünüsü yok. Hiçbir bizi aladamız eden yok. Bu gece gündüzde bizlerin ulalanlığımızı gördü. Elimizin pul tutanlığını gördü. İndi bizlerin hormatımıza mehteçmiş. Eden olsan görettin diyenlerimizden var içimizde. Doğanlar. Ağır bu zat men düşünemezler. Menemsiler değil. Yağdayı geçtim. Atam bir parktı. Atam bana ünüs vermedi. Atam benim için neme etti diyen içimde erkekinler bilen köp yaşadım. Ama men atam bilen enem menin için hiç zat etmedik bolsa bile. Eden zatları köp yaxşı zatlar. Eğer etmedik bolandayam, şol adamların kanını götüremem. Şol enem bilen atam bolmadık olan olsa men dünyaya inmezdim. Hazır men batır bolmazdım. Enemdenem, atamdanam. Doğanlarımın içinde hemmesi hem aydadı bana. 5 doğanımız. 5 doğanın içinde enem bilen atamdan ikisinden hem %50-50 kuyulup 100 bolupman. İkisinden hem doğulu alan dine men. Beylekler ya eneme ya atama menzedi. Men hem eneme hem atama menzeşim dine mende var. Ben onun için hem beğenemem. Atamın hem yaxşı zatlarından alıpman, enemin hem yaxşı zatlarından alıpman. Şolar bareken men dünyaya inip men. Dine şu dünyaya inenim için. Olar bana bu dünyaya inmekte, onların kanını öz bedenimde daşap, şoların beçesi bolup, hazır ayak üstünde yürügenim için şükür edemem, şonun için hormatım beyik. Doğanlar, ene atanın nekililiği absüzdat edilmeli bir zat emas. Ene ata, ene atalık için olar hormata münasiptirlar. Bunu da eğer olar için edip bilmeyenem bolsanızlar doğanlar, özünüz için edinler. Uzak ömür yaşamak istesengizler, bu yaşayışta, yerdeki yaşayışta hem yaxşı günleri görmek istesengizler, ene atanızlara hormat edinler. Bu silere kaydıp gelediren bir berekettir doğanlar. Men bilemen köplerinize hazır içinizlerde yaman kıyın günler yaşıslar. Men bir neçe yıl bundan ozal Kore'ye gittim. Kore'ye giden vaktinde bir yaş pastır bilen aynaldı. Köp Kore yığınaklarına aylandım, vagiz ettim. O yaxşı pastır bilen aramızda şimdi bir yaxşı katnaşıklar döredi, yürekteş. Bir Koreys bilen bile oturup yığlaşıp kayttım Seul'da. Yığlap bana yüreğini açtı yankı pastır. Atam bilen enem bizler yaş vaktinde ayrılıştı dedi. Atam gitti başka yaş bir hatına dedi. Enem yanında bir kız doğanım men enem kaldık dedi. Ve enem bizleri ağır güllerde yetiştirdi, baktı, yaktı, ulaldık. Hazır men özüm pastır dedi. Atam dedi, ol yaş hatını bilenem yaşap bile yok. Olam taşlap gitti onu. Köp yıllap içip en sonku derecelere düştü. Hazır atam dedi, tövbe edip imana gelip dedi, bir yığınağa katını dedi. Yeke özü yaş idi. Ama enem onu bağışlap bile yok dedi. Enem dedi, atamdan dedi, bizler arkalı ağraladı dedi. Kıyız ükemeyen manayam dedi, atam bilen görüşmeye, atam şunca görüşecek oldu, şunca yarasacak oldu dedi. Hudaya hem iman etti atam, ama enem bağışlap bilmedi dedi. Bizleri dedi, atamdan bizleri ayırıp alıp atamdan ağraladı dedi de şun dedi enem. Yığlıydı şimdi aynaman, sen özün pastır adam, erkeksen, mert bol.
Eneň bilen kız doganyň näme diýse diýsen, Hudaýyň öňünde dogry zat etjek bolsaň, ataňy bagyşladan onuň bilen gatnaşygy ýola koý diýsem, men bunu edesim geledi, özümüň hem içim kanydy diýdi. Men bilemen bunu etmeli diýenme. Emma eger men atam bilen gatnaşygy ýola goýsam, onda kız doganyň bilen eneme karşı diýdi, ikilik edenim, biwepalyk edenim bolady. Olar soň yaman boladylar. Olaryň ýüregi diýdi, hiç muňa taýyn emes. Men näme eden diýip ýyglady. Süpsüretli adam. Doganlar häzirki döwürde bu yaman köpeldi. Ene atalar biri bilen yaxşı ýaşap bilmegenligi üçin beçeler kanday azaplar çekerdiler. Bu egoizmi, bu menmenligi koymalı ene atalar. Çünkü beçeleriňe uzak ömür isleyen olsaň, beçeleriňiň yaxşı günleri görmegini isleseň, öz durmuşundaky bar yaralaryň, öz durmuşundaky kemçilikleriň beçeleriň durmuşunda gaýtalanmagyny islemeseň, onda beçelere ene atasyna hormat goýmaga izin bermeli. Doğul hormat, çuňur hormat goýmaga izin bermeli. Bu gece gündüzde eneniň bir komandası var. Bir topar çağalary ikiye bölüp komanda edip hele bugün urşayanlar var imanlıların arasında. Ene ataňyň komandasyny bozuňlar. İmanly bolanlygyňyz üçin eneňiň hem komandasy däl, ataňyň hem komandasy däl. İkisine de bolmaly hormaty çuňur goýuňlar. Hudaýyň buyrugyny ýerine ýetirdiňizler bolady. Muny etmek bilen 3 esasy zat edesler. Hudaýa çuňur hormat goýanlygyňyzy görkezesler. Ata eneňizlere hormat goýaslar, bu buyrugy ýerine ýetirip ve özüňizler üçin uzak ömür ve bu durmuşda yaxşı günleri görmegiňizi kazanasılar. Ve sizin ene ataňyzlara eden hormatyňyzlar öz çağlaryňyzyň durmuşuna bereket getiredi. Olaryň durmuşunda şol nälet kesiledi doganlar. Ene ataňa hormat goýmasaň, ene ataň bilen bagyşlamasaň, olar bilen yaxşı gatnaşykda bolmagyň yaşasaň, bu nesilden nesile dowam edýän bir näletdir. Bu çağlaryň durmuşunda, aktyklaryň durmuşuna çäli dowam eden bir nälet bolady. Bu näleti häzir İsa Mesih'e iman edenler, siz kesinler, komanda etmeňler, tarap etmeňler de eneňi, ataňy munasyp bolmagan ýagdaýynda da söýüňler. Ona hormat goýuňlar. Goý Hudaý sizleriň her biriňizlere güç bersin bunu etmege, doganlar. Ene atalar dogru. Çuňur hormat goýan diýende ene atalar düşünmediler köpem. Bizden ene atalarymyzda hem problemi bar. Yok del. Olar Hudaýy tanamydy. Olar çuňur hormat nämeligini da kansa düşünmediler. Karaňlar, bizler Hudaýa hormat goýamyz, çuňur. Emma bizleri yaradan Hudaý bizlere neçe özgürlük berdi. Seredin yaşayışımızda näme iýjek, näme içjegimizi, näde ýaşajagymyzy, nähili hüner edinjek, haýsy okajaklygymyzy, kime öýlenjek, kime durmuşa çykjak. Hudaý bu zatlarda bize özgürlük berdi. Bizim hem özümüzün saylawymyz, bizim özümüzün islegimize de Hudaý yaradyjy Hudaý hormat goýady. Emma men şunday şaýatlyklary bilemen. Çünki men bilen derdini paylaşan adamlar köp. Men bunu adamların derdini, sırrını paş etmek üçin däl de doganlar mysal hökmünde aýdaman. Şonuň üçin ady hökman däl. Köplenç bizleriň ata-enelerimiz olara çuňur hormat goýanymyzy bilseler, onda bizim üçin hemme zady çözjek boladylar. Men şunday adamlary tanyman. Özleri hüner saylaganda, okajak bolanda özlerinin saylan hünerlerini alıp bilmen ene atasının aydanı, olaryň islegi, olaryň yetip bilmedik arzularını, ene atası islemedik hünerlerini alıp, islemedik okularını okamagany mecbur edip çağlarına 40 yaş, 45 yaşa girende ay bolmydyran okapman, özümün yaxşı görmeyen hünerimi alıpman. Nem için dese, enem atam mecbur etti, şolaryň sözünü yıkmayın deyip, bütün ömrüm istemeyen, söymeyen işimde işlep yürüp men diyen adamlar var. Ene atalar çağalaryň hem isteklerine birazcık özgürlük bermeli, azatlık bermelidigine köplençi düşünmediler. Yine şunday adamlar var. Ene atam diýde meniň aljak gyzymı tapıp koyupdurlar. Mende ona bolan söýgi yok. Emma zorlap bana alıp berdiler. Men bütün ömür söymedik yarım bilen. Öz söýenimi alman,
Ene atamın göwnünden turjak bolup, söymedik yarım bilen soňşy bütün ömür bagtsyz bolup ýaşap ýürüpmen. Köňlümde şol söýen yarım, ýanymda şol söymedik ene atamyň alyp bilen ýary. Bütün hayatymy ene atam mahvetdi. Nädip men ene atamy bagyşlaýyn diýen ýaşlar bilen gürrüň edemen. Ene atalara yüzlenjek. Aljak hünäri olarynki bütün ömür işlejek çağalar. Olara bu ýagdaýlarda azatlyk beriň. Eger çağalarınız öýlenjek gyzyny ýa durmuşa çykjak ärini sizin istegiňize däl-de öz istegine göre çözse, muňa hormat koyun ene atalar. Olar size kulak asman öz islegini edende size hormat koymayandygyny anlatmaýar. Olar bagtly bolsa has çuňur size hormat koyarlar. Özüňizi ýadyňyza salyň ýaşlygyňyzy. Nähili öz söýen ýaryňyza barasyňyz geldi. Ene atalaryňyz azatlyk bermän wagtynda nähili ýagdaýlara düşdüňiz. Muman aýdan wagtynda eger gökdäki Hudaý bize käbir zatlarda azatlyk berýän bolsa, saýlap seçýän zatlarymyzda, ene atalar hukman bu azatlygy bermeli öz çağalaryna. Sebebi bu azatlygy almak bilen, özleri saýlamak bilen olar öz ýoluny taparlar, öz durmuşyny kurarlar. Olar näçe bagtly ýaşasa ene atalar hem şonça bagtly bolar. Geçende bizler çağalara terbiýe bermek barada düýün sapak geçtik. Indikide giýriňler hem şol sapaklara. Hepde de bir-iki gezek bolýar, o bilen loruna geçip otyr. Köp soraglary beren wagtynda men bir hili bolup gitdim. Men diýdim, çağa bilen gepleşmeli, çağanyň pikirlerini dinlemeli, çağalara hormat koymaly. Men diýdim, "Nirde biziň medeniýetimizde muň ýaly zat? Çağanyň pikirini kim dinler, çağanyň saýlawyny kim nämedir? Biziň medeniýetimizde peslik edýän zatlar bar doganlar. Bunu boyun almagan bir mertlikdir. Emma özüňiziň çağlaryňyz bolan wagtynda men pikir edýän siz bu ýalňyşlyklary etmersiňiz we köp ýaxşy zatlar bizleriň hayatymyza gerer diýip umyd edemen. Bu bilen bagly ýene de aýtjak zatlarym şunda. Ene atalar barada ýene näme diýe Ýewreýlere ýazılan hat 12-nji bab 10-njy aýatda atalarymyz bize öz bilişlerine göre gıyska wagtlyk terbiýe beripdirler. Hudaý bolsa biziň hem onuň ýaly päk bolup bilmegimiz üçin bize terbiýe berilýär. Bu ýerde atalarymyzyň bize öz bilişlerine göre gıyska wagtlyk terbiýe beripdirler diýen söz barada gürrüň edesim geledi. Köplenç ene atalardan öýke kiýneden wagtyňyzlarda, abjassydan wagtyňyzlarda şunu biliňler doganlar. Ene atalarymyz hem öz bilişlerine göre, öz başardygyna göre, özünde bar olan terbiýeni ya özlerinin ene atasından gören terbiyesinden artık bir zat berip bilmeydi. Köplenç ene atasından nägile bolanlar, ene atasından närazy bolanlar, ene ataňyza hormat koymak üçin siz olaryň durmuşyny, taryhyny öwrenin. Maňa köp kömek etdi. Ene ataňyzam nähili ene atalaryň elinde ulalypdyrlar. Olaryň özleri nähili terbiýe görüpdi. Olaryň özlerinde sizin talap edip oturan zadyňyz barmy, ýokmy? Yok olsa nirden bersin. Şo zatlara aklınız, düşünceniz yeten wagtynda şu aýatdaky zady ýatlaň. Ene atalaryňyzam özleriniň bilişlerine göre, başardygyna göre gıyska wagtlaýyn bize terbiýe berdiler. Özlerinde başardygyndan, bilişinden ya özüniň hayatda gören zadyndan terbiýe berdiler. Artygyny berip bilmeýär. Emma Hudaý bize bolsa Hudaý ýaly päk bolup bilmegimiz üçin Hudaýam özünde bar bolan terbiýeni bizlere berediler. Köplenç aýdadylar, "Ey, o çağasyna nähili terbiýe bersin? Özünde barmyş onuň terbiýe. Özünde bir akyl barmyş onuň. Özünde näme akyl bolsa çağa da şonu berersin." Emma özünde baryny serine berjek boldular. Bir şekilde ýaxşy ýamany öwretjek boldular. Ak-karany tanamagy öwretjek boldular. Bunu etme, bunu et deyip, olar hem özünün akıllı düşüncesi yeten yerine kadar bizlere ýaxşy zady görkezmek istediler. Gaýtam şuň ýaly zatlar bolarlar, doganlar. Men köp hayatda gördüm. Özleri alkaş bolup yürüyen atalaram, içip, çekip, herkili günellerde yürüyende öz oğullarına şunu etme deyip aydan ataları gördüm. Eneleri gördüm. Öz hayatında eden yanlışlıklarını, kızım, oğlum seni etme diyenlerini gördüm. Özleri yanlışıp yıkılan bolsalar, oğlum, kızım sen şu yolları yürüme deyip aydanları var. Akıl verecek oldular. Ama biz ne ettik yaşlıkta?
Neme gören olsak, ene atam etti ya menem ederin deyip, şol yanlışlığı, şol yoldan, şolların basan izini özümüzden basıp gelip gören az değil. Ata-enelerimiz öz halayışına, öz bilişlerine göre terbiyelediler. Huday olsa bizlerin pek mukaddes olmamız için bizlere terbiye verediler. İndi olsa ene atalara yüzlenecek zadım var. Yankı aydan, ileride aydan zatlarımı ayatlar bilen tasdiklayacak. Şunun bilen sözümü cemleyen doğanlar. Ene atavarıdaki gürrünler giň. Ertirki yığınağımızda sorak cevap ederiz. Komentariyalar eşideriz. Yine de Hudaýyň beren ilhamlaryny paylaşmaga mümkinçiligiňiz bolar. Meniň hem bu gece yatıp tursam ertire has köp yine paylaşacak zatlarım bolar. Umuman aydan wagtynda ertirki yığınağımıza hem gelin dowam edemiz bu gürrünleri. Yüreklerinizi açmaga, paylaşmaga, şayatlık etmege mümkinçilikleriniz var. Şayatlık etmek bilen, durmuşuňyzdaki bar zatları paylaşmak bilen, ýalňyşlygyňyzy, dogruňyzy paylaşmak bilen siz biri-biriňize hyzmat edýänligiňizi unutmaň doganlar. Häzir doganymyzyň şayatlygyna nähili ruhlandyk. Şonday ruhlanamyz biri-birimizi eşiden wagtymyzda. Ene atalara yüzlenjek zadym 2 ayatda. Kolosiýanlylarda we Efeslerde. Kolosiýanlylarda 3. bab 21. ayatda ey atalar, çağalaryňyzy ınjatmaň, yoksam olar ruhtan düşerler. Efesler 6:4'te ey atalar, siz hem çağalaryňyzy gaharny getirmeň, qaytam olary Rebbin terbiyesi hem öwdü bilen ulaldyň. Doganlar, ene ata bolýan bolsak, biziň hem etmeli zadymyz köp. Aslında ene atalaryň çağalara bolan hormaty barada da ýörite bir programa taýarlasam bolýar. Ýörite bir wagys taýarlasam bolýar. Häzirlikçe şunu aýdaýyn. Çağalaryňyzy ezmeň. Çağalaryňyzy hiç bir çözgüt çözmeýän, hemme çözgüdi çözüp berip 30-40 ýaşyna girende hem hiç çözgütsüz çağalar ýaly etmeň. Olar ulalandan soň siziň ýanyňyzdan seragno giderler. Emma hiç yetişenlik dereceye yetmezler. Sebebi hemişe siz çözüp gelseňiz, olar hemişe ınjadyp gelseňiz, olar hemişe baskı bilen maňa boyun bolarsyň diýip ezip gelseňiz, olar ruhtan düşer we ruhu sınar. Köplenç yine bir zat aýdan bu bilen baglylykda, ene atalar biri-biri bilen oňuşman wagtynda, ýankyýaly biri-birine komanda eden wagtynda, ortada çağalaryň yaş duşasyny, yaş yüregini, canını yırtýaňyz şeydip. Ondan soň çağalar bütün ömür şikesli, özüne göwni yetmeýän, özüne pes baha berýän, hayatta hiç bir zady başarmayan ýagdaýda ýaşamagynyň sebebi şol ýaş wagtynda iki tarapa, ene bir tarapa, ata bir tarapa çekip çağanyň yüregini ikige bölen çağalar häzir yaman köpeldi biziň aramyzda. Ene atalar, çağaňyza hormat koyun, olary ınjatmaň, olary ruhlandyryň, olar ruhtan düşmesin, göwnlük berin, olara beýik baha berin. Hemişe pes baha berip, ýenjip, ezip, olary özüňize hormat koydurmaň. Olar meýletin söýüp hormat koysunlar, gorku bilen däl. Gorku bilen hormat koyulan bu hormat däldir. Olar yüreginde hormat koymaýarlar, emma gorkusundan hormat koyarlar. Wagt gelende ikisini hem etmezler. Şonuň üçin berin azatlygy bermeli ýerlerde. Efeslerde ey atalar, siz hem çağalaryňyzy gaharny getirmeň. İyizi giderli gaharlandyryp, mundan hem ýaxşy zat olmaz. Olary Rebbin terbiyesinde ve öwdünde ulaldyň diýe. Goý Hudaý bizleriň her birimize akpata versin ve bereketlesin. Doganlar, Hudaý siziň yürekleriňize geplendir. Ve öz ruhu bilen, güýjü bilen size ağır bolan laytada ata-eneňizden ejir çekenler, sizin üçin ağır bolan zady etmege, ene ataňyza çuňur hormat koymaga Hudaý size güç versin ve kömek etsin diýip dileýän İsa Mesihiň ady bilen. Amin.